ýokaryk galyp özi gürläp otyr, gürläp otyr, özi ýokaryk galyp. Myrat, Myrat açdym aý ses. Näme işleýäň? Aý otyr, näme etjek? Men adamlary bloga salyp otyryn bir birden. Näme üçin näme boldy? Ýok Orazgül bara bagşy. Onnoň? Şol ýokaryk galyp aýdym aýtdy-da. Onnoň? Ýokaryk galyp moderatorlar ýokaryk galdyrýar. Olam ýokaryk galyp ýaşyň soňunda näme näme diýip bir zat diýjek boldy welin aşak düşürdim. Saňa diýýärmi? Maňa diýenok. Orazgüle diýýär. Bir Kim diýýär bagşy Orazgül? bagşa şeý diýse gowy däldir-ä. Bagşa kim diýýär ony? Iki bagçy bir-birine diýýär. O Arslan Orazgüle diýýär. Arslan kim? Arsy Gulmammedow. Arsy bilen sen efir etdiňmi şu wagt? Arsy bilen efir edemok. Nemäni galdyrdym? Ady dilimiň ujundan çykyp gitdi. Bir minut garaş diýip gele. Ikinji gezek oçura durduňmaý diýýä. Üç gezek durdum. Hä, Orazgül bagşy. Ýok, bir sungatyň işgäri beýleki sungatyň işgärini garalamana haky ýok. Hakyky Arsyň akkaundy şol. Ýok galanyň galyp gürläniň arsymy däldigini bilemok men eşidip ýetişmedim. Orazgül eşidipdir. Salam. Bu nä zat çözýän çymaýow bu näme çözýär çözülýän bul maňka. Ha? Näme täzeden aýtyp berde näme boldy diýýäň? Karoçi Orazgül bagşy galdy ýokaryk galdy. Seň efiriňde aldyňmy ýokaryk galdymy? Ýokaryk men galdyrdym. Onnoň ö dur etmäge samsyk gürlemäň-ow. Karoçim baş Orazgül ýokaryk galyrdym Orazgül aýdym aýtdy welin moderatorlar Arsyny galdyrdylar. Arsy kim? Arslan Gulmammedow aýdymçy. Onnoň? Şony galdyrdylarda hany baha beriň aýdymyma Başlyk otymy sende başlyk otymy? Başlyk başlyk däl. Naýyp. Kim? Ha naýyp. Onnoň diňle meni. Onnoň soňam karoçim arsam gally welin ýaşyň soňunda näme näme diýýä Orazgüle. Oý net şuny bilen hakyky arsyň özi şeý diýýämi? Öz akkaundy ýöne özümi dämi men bilemok eşidip ýetişmedim men ony. Menem geň gördüm Sesinden tanap bolýamy sesinden o. Eşitmedim. Arsyň özi dälem bolsa şol öz akkaundy şoň. Men eşitmedim. Ýok podpisçigi näçe? Görüp bilip bolýar özüniň kön. Ondan nä ýaşyň soňunda nä? Ýok özi däl. Nädändireliň. Maý sen Arsyň şondan kän podpisçigi barmy? Yorum sabit. Öz akkaundy how ýöne özümi däl bilemok akkaundy birine bolma ahmal ýa öz oturşykda bolma ahmal bilemok. Ýanynda bolan bolmagam ahmal. Bir Myrat açdymaý şo Myrat. E Myrat gyzykly läle maňka bassana. Bir muda aljak şo Myrat utaýly käkä oýnaýly bolmasa. Şony tapaýyl-la. Kim Murat gerek? Aý düýn meni utup gaçyp gitdä bir gezek utup-a. Özbekmi? Daşoguzly biri-o, pizdestra-da düýn. Sen şony tapsana şo efirdemi şo? Murat Ankyr. Ha göreli. Murat. Ankyr. Mam doly mod berdim konuk we daha diňe Murat Ankyr maçda däl. Diňe blok etýän ýapyk. Doly mod berdim diňe blok etýän ýapyk. ýaşda bir akkaundy 20 adamly otyr. Murat Ankyryň. Murat ýaz kese çyzyk goý Ankyr diýip ýaz. Mod berdim ha. Awa. O Hudaý şükür özüňe näl gelen ýagşy hoş geldiň. Diňe blok etýän ýapyk agam galany açykdyr. Tama Triples hoş geldiň. Saňa relka. E oýun oýnap otyra bassana ýüregimi gysdyrdyňlaý. Eý sen seň bilen oýnasaň ýene bir iki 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 oýnamasak bara sen erbet edersiň o meni. Ýo mende hiç kim ýok blok dem adam. Nemet. 30 sekunda gelýär-de gara şu surat bilen şu ikisini ikisini toýla şolaň. Lada şuny bara bir gowy edip bir bara jaýryp bersene maňa gaýrat et. Diňe Lada bar. Prinsa prinsam seň donatyryň o maňa atmaýar bas şoň üçin. Başlyk bar diýýän o bas. Başlyk ýok. Özüm gowy bilýän o. Ine geldi bi. Ine geldi wah sen e sen e seni men jaýyrjak. Stol alan bolupdyr bul özüne düýn sen. Stol e stoluň e sen E, Musa, e, Myrat, meniň mindi. Sen gel, düýn näçe gaçyp gitdiň-ä? Eý, sen, brat, seň bilen goşulyp menem gitdim-a. Sen, op, çykyp gitdiň şonda ýarym sagatda, men saňa näçe wagt garaşdym bilýäňmi? Garaşaňog-a, görüp otyryn-a, oýnap otyryn-a, E, men seni ýyrtjak indi, men seni ýyrtmana geldim, bilýäň dämi, düýn seň donatorjyň bardy, utduň-a meni. Dur, Islam, şony aýtjak men saňa. Bir Dur dur gowja otur be. Näme aýtjak? Men birinjiden saç gaşdan oýnamok men student. Şony aýdaýyn. Sen özem bu ýaşdan soň bolýa gojam garaşsana bir mun. Hä barjak men ony otdelno oýnarys arkaýyn otur. Bir sagat iki sagat. E sen sen näme näçin.